Maktumul Koçul doğum 138. Aşgabat şäheriniň Bagtyarlyk etrawynyň Maktumul köçesiniň uğrunda yerleşen 138-nji ýaşaýyş jaýynyň ýaşaýjylarynyň habar bermeklerine görä, ýaşap oturan jaýlarynyň esasen hem birinji we ikinji gatda ýaşaýanlaryň penjereleriniň daş tarapyndan gorag hökmünde dakylan demir gödeneklerini, şeýle hem öýleri sowatmak üçin gurnulan sowadyjylary gysga wagtda aýyrmaly diýip şol ýaşaýyş jaýlaryny öz garamagynda saklayan Nahmata kombinatynyň ýolbaşçylary tarapyndan ýürüýte buyruk berilendigi barada özleriniň habarlaryny ýetirdiler. Nem Nahmata çeksilin ornasary gelýär, meýilsiýär, şol aýyrmaly ne 138-dan. Buyruk beren ýolbaşçylaryň biri, şol Nahmata kombinatynyň başlygynyň ornbasar wezipesinde işleýän Meýlis atly bir şahsiýetdigini aýdyp geçýärler. Ýöne bolan bu berilen buyrugyň näme sebäpden berilendigini, hatda şol Bagtyarlyk etrawynyň arxitekturasynda işleýän şahsiýetiň hem ýaşaýyş jaýlaryna gurnulan penjere gödeneklerini we sowadyjy enjamlaryny näme üçin aýyrmalydygy barada dol subutnama aýdyp bilmändigini düşürilen kamerada yer alýar. Näme arxitektor gelýärdi, hem bir normal bir düşünür bilen adam şekilli garaşyny aýyrmaly ýa-da vizion paýlaşyň kömeginiň ýaşaýjylara. Döwlet kuruluşy bolmadyk Türkmenistanda guramaçylykly terrorist hökümet tarapyndan halkyň gözüni aldymak üçin döwlet adam üçindir diýilen sözleri her näçe dile getirmäne finansalar-da şular ýaly halka garşy bilkaslaýyn edilýän işler göreninde guramaçylykly terrorist hökümetiň halka garşy düşman bolup çykandygy subutnama bolup durýar.